Derdim sana dert bolmasın. Qara gözlü nemli ejem. Durmuş sana kert bolmasın. Näzik göwnü kemli ejem. Yellar uçurur yellerim. Cennettir basan yerlerim. Başıma koyan ellerim. Müň derdime emli ejem. Kemal taptım yüreğinden. Baht taptım dileğinden. Gazıgın tamdır çöreğinden. Bölüp beren deňli ejem. Ak ýuwup ak giydirirdim. Özüni men iýdirirdim. Täzeni bize verirdim. Köne ýaka ýegli ejem. Yüzüne düşmesin kaşın. Durmuş seni garratmasın. Madama dik bolsun başın. Ikbal bilen jemli ejem. Maksatla kömül içire bırrabıd can yerine. Müjgeleri hancarıdır orgaşı keman yerine. Oğlum şu çamaşır kostümü alaylı. Sana koca gerçek hangi ilk göreni? Ece kalkın. Bu dünyada sen beni yemedadım kaka. Yıkılıp yalnız mı dedim sen barkan. Hiç demez kanıtım senden arkam. Kaka, kaka. Bu dünyada sen beni yemedadım kaka. Yıkılıp yalnız mı dedim sen barkan. Ezilmemez kanatım senden arkam. Kaka. Hiç kime menveş giymesek de Vaklı vaktına iyi. Ayal öy edinme isleýär. Erkek görse maşina almak. Näme etmeli? Jemiyetde şeýle bir maşgalalar bolýar. Bular öz maşgala durmuşlaryny kireyini alınýan jaýlarda ýaşaýarlar. Emma erkek adam şol maşgalada öz jogapkärçilikleriniň bardygyna garamazdan özüniň aýak ulagyny ýygy-ýygydan çalyşyp durýar. Şeýle erkek adamy suratlandyrsak, özüniň näme sebäpden maşgala guranlygyny düşünenok ýa-da düşünesi gelenok. Egerde häzir şol erkek adam bilen söhbetdeş bolup, näme üçin beýle edýän diýip sorasaň, olaýdar men maşgalam üçin edýän, men gazanjymy köpeltjek bolup edýän, ýa-da çağalamy aýalymy aýaklaryny ýere degirmen gitjek ýerlerine äktip getirmek üçin edýän diýip jogap berer. Şeýle gurrunlar siziň üçin bahana bolup eşdilýärmi ýa-da ýerlikli bir argument? Şu soragyň jogabyny teswirlerde ýazam. Dogry gurulan maşgalada iň wajyb insan, ýani birinji orunda durýan insan kim? Häzir aýallaryň köp böleginden şeýle sorasaň, elbetde aýal diýip jogap bererler. Erkekleriň aglabasy bolsa erkek diýip jogap bererler. Ýöne jemgyýetde asanly şeýle erkekler hem aýallar we ýagny olar özleriniň ýan ýoldaşy şol maşgalaň iň wajyb insany diýip hasaplaýarlar. Dogan garnaşlyk, dosýarlyk, ene ata hem perzentler bilen gatnaşyklar hem ören
wajib. Ýöne olar hem öz gezegini özlerine münasip ýani ýollaş saýlap durmuş gurýarlar. Haçan olar durmuş guranny beýleki gatnaşyklar perdaýanyň aňyrsyndaky ikinji ýa-da üçünji derejeli gatnaşyklary öwrilýär. Bu bolsa adaty hem dogry zat, ýagny tebigatyň kanunyna laýyk gelýän zat. Şonuň üçin inni maşgala gurmaly ýaşlara şeýleräk bir zat maslahat beresim gelýärdi. Ýani olar birinciden erkegiň gözünde aýalyň gözünde bolsa erkek maşgalanyň esasy sütüni bolup durýan düşünjäni öwrenmeli hemde şo hakda giňişleýin akyl ýetirmeli. Ýani ýollaşlaryny hem şol düşünje gawat gelýän, şol düşünjäni ýerine ýetirýän özüne kwapdaş adamlaryň arasyndan saýlamaly. Şeýdip maşgalany bek binýadyň üstünde gurmaly. Bu hakda pikirleňizde bolsa tesbirlerde garaşýan. Ece. Duda kellim, nerede oýuy? Bu duz näme? Öýde duz ýokmy? Salam mehribanlar, bilýänsiňiz, biz gysga filme başladyk. Aslında bu proýekt 1 ýyl munawwal başlapdy. Ýöne birazjyk käbir çärelenme bilen başagaýlyk bilen açyk togdakda. Ýöne şu soňky wagtlarda her hepde diýen ýaly durul temalarda, ýani terbiýeçilik ähemi durul temalarda biz gysga filmleri işläp dowam edýär. Ýöne iň sonky seriýamyzda men hem goňşudan duz sorama bir sahnasy bardy. Ýöne köp bölegi, ýani tesbir ýazanyň köp bölegi goňşudan duz sorarnak diýipdir. Onu men bir halipa molnyň biriniň soradym, gelip ejemdenim soradym moly. Birinji gere geçdi. Menim birinji gere geçdi. Ýöne asyl baam şo ýarak, duz sorulmaly näme goňşulardan. Käbiri o sebäbini bilýän emma özlerçe sebäp aýdýan emma ýöne hakykatdan men bilehim geldi. Duz sorulmaly näme? Emem näme mesele. Gelýär, ruhsat soraýar. Ruhsat temasam ulu tema. Enatalar düşünüm, çağlar düşünüm, toya gitjekdim, ýa sadaka gitjekdim, ýa baba bar gaýtjak. Bir çağam 10 günlük, 5 günlük, 7 günlük ruhsat beraýda bar, gaýrat ediň diýär. Men näme diýjemem bilemek bu soraň garşysynda. Ay, genije agam sapaklaryma baba, bir gaýrat edäň diýär. Indi men bu sözüň aşagynda nämeler ýatdy azık bir düşündirýin, gaýrat edäň de. Biz gaýrat etsek nämeler bolup bilýär. Bir çağa şuň tapaga gelenne 15 minut geçýärdi. Şu manini berýär, onu gönaýdyn. Şo çağa şuň temada, şuň geçirýän tapakdan hem bolup gidýär. Ken düşünmeýär, ýa-da düşünse de belki 50%, ökde bol 70% de çende barar. Düşünmeýär. Indi gözüňizde ýetirin, bu çağa 15 minut däl, hani 3 sagatlap gelen ok. Şun gelen ok. Bu näme diýmek? Bilim merkezlerine birazcık tapaklar tiýleşdirilen görnüşde geçilýär. Oğlum durman, wagtyny bir sarf etmez tapak düşünürýär. 3 sagatlap geçilýän tema düşünmeýär. Iýinden ılgasa belki bir hepde de ýeter. Düşünjek bolup. Inni bir günnäle 3 gün gelen ok çağa, bir hepdelap gelen ok. Bu şu diýmek bolýar. Bu çağa, bu tapkyrlyk bu tapaga saptyrdy diýmek bolýar. Zınjyr şeklinde de bu hepdeka düşünemek, indi kepdeka, soňky hepdeka düşünemek, o şey dowam edýär. Tapkyr soňra çenem gidýär, yok manýa diýdi. Haçan da enatda, men özümem şoň içinde, haçan da enatda çağatny bir okuw merkezine ýazdyranyny şunu bilmeli. Başka käbir zatlardan tapak wagtlaryna gawat gelecek başka käbir zatlardan enatda fidakarlyk etmeli bolýar diýilen buýrugyň aşagyna öz golunu çekýär. Hemen toya gideyin, ya hemen avada diýin jalmana gideyin, ya da başka ýere gideyin. Hemen bilime öwreneyin. O biraz kynra ol. O bolanokken. Bu manaýdyn, diýin jalma agar gelmeýär çağ üçin. Bilime agar gelýär bu taýda. Enata ilki özünden ruhsat almaly bizden. Yani çağam okuw merkezine gitmelimi ya da çağam plan ýere diýin jalmana gitmelimi? Doğru. Türkmen ağada toymadan tölemü gıptal, toy bolupdur, tadaka bolupdur. Yani bilimem ýokyn. Indi umuman aýdamyzda toy ýerine, tadaka ýerine, bilim ýerine goýjak bolmaly. Näme edip bolar? Eger mümkin bolsa tapakdan öň çağa görnüp bilýän bolsa ýa-da okuw gatnaşan kimim bolsa, tapakdan öň şo toýa görnüp bilýän bolsa, ya tapakdan soň şo toýa görnüp bilýän bolsa, şonu etjek bolmaly. Toy bilen bilimiň arasynda
terede gurnasak, terede koyup netije çıkarmak elbette herkimin öz eline, enatçylaryň öz eline, özüňi terede koyun, özüňi netije çıkarın, haýsyny dogry görýän bolsa şoňa görä hereket edibermeli.